Türkmenistanda avtologlaryň reňkine bolan talaplar ýene-de güýçlendirildi. Paýtagtda izli-izine hep teväri goý reňkli detallary bolan avtologlar ýolda saklanýar we jerime duralgysyna alynıp barylýar. Libapda hatda chromly detallary bolan avtologlar üçin hem jerime salynýar. Aşgabatyň köçelerinde şu günler avtologlaryň daş görünüşine degişli talaplar we reýtler geçirildi. Azatlyň habarçylary köpçülikliň reýtleriň şu aýyň başynda güýçlendirilenligini habar berdiler. Hususan da 1-nji, 2-nji we 3-nji noýabrda avtolog sürüjüleri Ankara köçesinde köpçülikliň saklanypdyr we açyk reňkli avtologlardaky goňur reňkli detallar we beýleki ownuk zatlar sebäpli olardan kemçilik tapylypdyr. Polisiýa işgärleri köplenç ulag eýerleriniň sürüjülük ihtiýarnamalaryny elinden almak we ulagy jerime duralgysyna akitmek ýaly çäreleri ulanypdyr. Tutulanlaryň köpdügi sebäpli Ankara köçesinde goşmaça jerime avtolog duralgasy gurnaldy. Munyň üçin adaty ulag duralgasy ulanyldy. Ankara köçesindäki ulag duralgasy jerime ulag duralgasy üçin ulanyldy. Adamlara bolsa boş ýerden jerime salyndy. Dip Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berýär. Azatlyň çeşmelerine görä köp halatlarda polisiýanyň salan jerimesiniň tölenmegi sürüjüleriň dokumentlarynyň we ulagynyň ýyzyna berilmegine gübä geçmeýär. Saklanan ulagyň ýyzynyň başga bergisi bolmasa-da uzalky ýyllar üçin jerime tölemek talap edilýär. Adamlar uzalky tölekleriň hemmesini wagtyna tölänen bolsalar kompýuterda bellik ýok diýip bolardan ýene tölemek talap edilýär. Şeýledir şäheriň hemme ýerine ulaglary saklaýarlar. Dip Aşgabatly çeşme gurrun berýär. Sebetlerde hem şu günler ýollarda reýt geçirilýär. Libap vilayetinde avtologlar hatda chromly detallar üçin saklanýar we ulag eýerlerine jerime salynýar. 9-njy noýabrda Azatlyň habarçylary we sebetdäki çeşmeler açyk reňkli avtologlary saklaýandyklaryny we jerime avtolog duralgysyna eltýändiklaryny habar berdiler. Polisiýa işgärleri avtologlaryň dürli detallaryna aýratyn üns berýär. Tekerlerdäki chromly detallar we avtologyň gapylaryndaky demir reňkli tutawaçlary jerime salynmagyna we ulagyň jerime duralgysyna alynıp barylmagyna esas bolup bilýär. Türkmenabatdaky çeşmäniň Azatlyga beren habaryna görä polisiýa tekerleriň açyk alüminiýe reňkli bolmagyny talap edýär. Gara plastik detallaryň we tutawaçlaryň bolsa zawodda öndürilen hem bolsa sökülmegini ýa-da açyk reňke boýalmagyny talap edýär. Yerli polisiýanyň ýene bir talaby avtologda ýazgy edýän video registratoryň hökman oturdulmagyna degişli. Ulaglaryň reňkine bolan talaplaryň güýçlenmegi ilatyň arasynda näýileriniň döremegine sebäp boldy. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä 8-nji noýabrda Türkmenabatdaky polisiýa binasynyň öňünde onlarça adam ýygnanypdyr. Gatnaşyjylar polisiýanyň hereketlerine näýileligini bildiripdir we prezidenti tanqidlapdyr. Şol gün öýlen onlarça demonstrant öýlerinden Milli Howpsuzlyk ministrliginiň edarasyna kedilipdir. Olaryň akbaly bara dentek habar bolmady. Türkmenistanyň häkimetleri goý reňkli avtologlaryň ulanylmagyny 2017-nji ýylyň dekabrynda gadagan edip başlapdy. Paýtagtda ýüzlerçe avtolog birnäçe güniň içinde resmi habar berilmezden jerime duralgysyna evakuasiýa edilipdi. 2018-nji ýylyň ýanwar aýynda goý reňkli avtologlary girdilen gadagançylyk giňden ýaýrady. 2019-njy ýylyň ahirinde türkmen häkimetleri goý reňkli ulaglara ünsüni biraz gowşatdy. Azatlyň çeşmeleri häzirki wagtda ýurduň ýollarynda sürmäge ruhsat berilen avtologlaryň diňe 3 reňkiniň tasdiklanandygyny öňe sürýärler. Ak, kömüşsow we altynsow reňklerden başgasyna ulanmagy ruhsat berilmeýär. Şeýle-de 1-nji noýabrdan ýol polisiýa gullugynyň hyzmatlaryna degişli girdilen täze düzgünlere görä goý reňkli avtologlar texniki guratlygy gözegçiliginden geçip bilmeýär we şeýle ulaglary satmak mümkinçiligi aradan aýrylýar. Bu ýagdaý avtolog bazarynda goý reňkli transportyň bahasynyň pese düşmegine getirdi. Azatlyk radiosy täze talaplar boýunça Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň ýol gözegçilik polisiýa gullugynyň wekillerinden resmi düşündürüş alyp bilmedi.